Hazreti Adam süynüp yatı. İblis adı Azazil. Yerin yüzünü ve deslakı goyunda iblis şeytan padişahlık ediyenmiş. O muğu qov adam, qov mahlukmuş. Cın şu muğu qovmuş. Emma pälinde bir bidireklik barmış da. Hazreti Adam'ı görüptir, süynüp yatı, gelip ayağı bilen defiptir. Günahmı deyip yaradılıptır deyiptir. Berde şımal aydılmıyor mu? Maskara değil şey hali. Maskara diyen yal edip, şundan feriştelerin arasını varıp da ölkepleymiş. Öldü görününü, Hazreti Adam'ı görününü aldırap, titrep, öl korku yerliğini aldırarlığını belletmeyecek bolup da bidirek rakiplerde aydiyenmişti. İblis şeytanın edeni işi. Ey cemaatler, insan yanlışıp bir iş etdiye. Adam yanlışıp bir iş etdiye. Ey can Huday men yanlışadım diye. Bir vurun. Emme bir günah iş etdiye peli ütkeptir. Niyeti harap boluptur. İçinin fikri harap indi. Näme dip eline bir zat düşüptir. Ya pul, ya makam, ya post, ya bir iş, indi niyeti ütkeptir. İkisinin farkı kanna. Niyeti ütken adamın Hudayın kafsına girmeye giyinir. Emme yanlışan adam, Hudaya men yanlıştım, estağfirullah deydi, kafa açıldı ona. Yok, yanlışman demeyle. Bilgişilce günah etmen aydeylin. Bilip durup, bilgişilce bir günah ediye. Günah düğününü biliye. Hay keyfini günah ediye, bilgişilce ha. Ohum sonra adan eştiye, yaşıcı mübarek vağd eştiye, Allah Zülcelal'ın mübarek kelamını eştiye. Ey Hudaycan, men ne ettiriptirin, men bilgişilce günah ettiriptirin, estağfirullah diye, bana kafa açılıyor da. Näme deyip, bilgişilce günah istedi, peli doğru daha. Yönü bir nefsine hay deyip bilmedi. Yönü nefsine hay deyip bilmedi. Peli doğrudu. Tekebbürlüğü yoktu. Niyeti harap bulmandı. Şeriatı Allah'a ıgtiraz edeyin. Näme bolmaya ki diyeyinip niyetinde yok. Burnu yellenine. Yönü fakat nefsine hay deyip başarmadı. Bir de Hudayın qovbendelerinin biri. Bilgişilce günah istedi. İyidinden näme? Ay Hudaycan bir vaaz nasihat eşdiye. Bir zat sebep bolya der öwürliye da. Ya öyüne geliye, erinin görüye, hele yoğlan şoğun görüye. Ay estağfirullah can Huday men bile duru günah etipdirin diye. Öyde saçağın görüye. Öyde taqçada Kur'an-ı Kerim'i görüye. Hulasa ay yanlışıptırın diye. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir adamı görüptir da dua etipdir olmuştu. Hudaya men yanlış Allah'ımı geçever can Huday deyip. Hazreti Ömer dur deyiptir. Yanlış Allah'ını Huday odal geçigili sen yanlışlığını. Bilgişilce etdiyen günahlarını Allah'tan dile deyiptir. Rabbena la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Yanlışlığımızı odal Huday bizden geçecek deyiptir. Onu Miraç gece Nebi Ekrem Aleyhissalatu vesselam Allah'tan diledi deyiptir. Yanlış Allah'ını Huday tutacak terliptir. Hudaya men yanlış Allah'ımı men bağışla deyip durmuştuk da Hudaya bilgişilce etdiyen günahlarını bağışla deyiptir. Bir qov adam be. Näme deyip men niyeti ütken ab. Peli bidirekde. Yüreğine müymüyecek aylanmandır. İnne yankı şeytanı öldüren, näme deyip Hazreti Adam'ın ayağına kalkıp maskara edecek bolye. Peli bidirek diyenim şaha, bir adamı küçültecek bolye. Bir mahluğu küçültüp ulumsırayacak bolye. Menleyecek bolye. Fakat menleyecek bolye. O Hudayın da yigrinyen zadi, bir adam bir mahluk menleydi. Ey cemaat, Allah Ta'ala'nın en yigrinyen, halamayan, qovurmayan zadi millikta. Näme deyip peli bidirekde. Näme deyip bir tofar adam odol yaşap görüşünne dua edipdi, ağlapdi, yalvarıpdi, Allah'dan ya iş dileye, ya mal dileye, ya izdivaç dileye, Kur'an okuya, zikrini edivoti, mübarek celiselere de geliye, mal eline gelenden son, ya iş onundan son, din bernamada asıl görünmeye, peli ütküt diyeli ona. Huday hemmemizi pelimiz harap olmadan saklasın. Onu peli ütküdü, niyeti harap oldu. Ul Huday'a alacak boliye. Allah Azze ve Celle ağlap olma rahim. Huday'a ağlap olacak mı? Adam yanlış. Şimdi mesela yankı iblis, şeytan Hazreti Adam'ın ayağına gelip kakam olsa ve hemen birini kıçıldaptırın Hudaycan ben bağışlığa vereyim deyse bir doğru olacak da adam yanlış ya da şayet de dost olup otiqanız birini gülüştünüz. Ohum Hudaycan niyetimde maskara etmek yok gülüşadık. Hudaycan ben bağışlı diyensin. Müslümançılık da aşağı. Şayet de tarafa aytdiyen mollun var. Ey dost sen maskara et gülümüz haqa bir de gülküyümü tuttu şoň güladı. Qıyın nurama ha deyip. Yoksa gülüştünüz dem ha. Şu aytdiyen zatdan, oşu korkdiyen zatdan müslümançılık da aşağı. Allah'ın söydüğü da aşağı. Yürekteki imanın isteyen zatı şu.
Päli doğru da böyle gülküs tutup da. Hamana misal aytganda jawan dostlar, gelin kız erkekler düşünür ýaly dua edýär. Ya bir adam günah ediyor. Yanlış yer. On tövbe ediyor. Estağfurullah canım Hudaý men bilip durup bilgişilce günah etdi. Yanlış yer. Tövbe ediyor. Erti bir gün bazara giriyor yeni günah ediyor. Yine akşam yine narahatda. Yine de tövbe ediyor. Yine vaaz nasihat ve ulamalardan eşdiye günah yetmiş qaytar da tövbaga jay badi. Yine can Hudaý men bagışla diye. Hudaýyň dostu da şu. Emme bir va günah ediyor da nämiş kaly başyň meger bir de günah mı diye. Nätdiňiz men niye maskatan çykardyňyz zaman diye öz edýän işin dogry kökejik bolýar. Bu päli harapda. Muňa diýäler azypdyr diýäler. Ýok, azaşypdyr diýäler. Bir ýoluny ütkötüpdir. Allah'ın gafsyndan beýläsin we dawati. Hudaý işin buyurupdyrmy, buyurmandyrmy şeriatda bam ýokmy diýip soramallar. Ýok öz hawasy bilen gitjek bolýar. Onuň şerim Imam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın zamanında ulamalardan sorapdyrlar. Anis seyyi'ati allati la tenfa'u ma'aha hasanatun. Kur'an-ı Kerim'de vardır. Yanlışıp günah etsen basım izinden bir soğav iş ettim. Şu soğav iş günah işi yuyar da. Ohum İmam Azam'ın zamanında sorapdırlar. Bir günah var mı? Şu günahın izinden soğav iş edenin peydası yok bolsun. Cemaat mana gördüңler ha. Bir günah var mı? İzinden soğav iş edenin hayrı yok. Bir günah var mı? İzinden soğav iş edenin hayrı yok. Din ulamaları bana deyipdirler. Haysi günah? Tekebbürlük deyipdirler. Millik deyipdirler. Burnu yerli adam izinden soğav iş edasin. Soğav etip du kadı niyet harap daşın deyipdirler. Namen soğav ettim. Hudaý men günahım geçmese bolma rahim deyip özür keplejek bolýar da. Soğav iş etip du kadı päli harap daşın. O günah iş etip du kadı päli haraplyga dursun. İzinden bir gowy iş edende de algysy var ýanykda. Bir günah zat barmy ki şoňa soğap hayır etmesin deyipdirler. Ba deyipdirler, tekebbürlük deyipdirler. Cemaatlar. Millik da millik. Millik diýdigi özünden başga kişi kiçi tutmak. Dünýäge millik. Awadallyga millik. Magama millik. Ilma millik. Ilm ulumy dini näýdiýän ha? Alim, soňňyr alim adam. Millik etdi Allah'ın gafsyndan gaçdy. Qarylyga millik. Tejwide men hewre ökdüdürün. Mençe hiç kim ýokdur. Ulu millikdir. Allah'dan kendilemeler millige giramayın deyip. Allah'dan kendilemeler millige aýdýana kepler duran we eşitip duran. Tep-teki depbedin hemmemde den gerek görürüň da. Belki hemme mahluk den da. Millige giramar ýaga. Türkmen aýdýa halk buğday men saman diýär. Musulmançylykda şu. Halk buğday men saman, halk gawy men ýaman diýär. Pirin aýdýan kefi şu. Allah'ın dostunyň aýdýan kefi da şu. Işşedip de birini kiçeltjek bolly kiçelli. Işşedip de birini kiçeltjek bolly öýdi kiçelli da. Mena halama gonni onu kiçeltjek bolýar öýdi kiçelli da. O halamany bilen meger yer ýaryljakmy? Meger halamany bilen asman gapşjakmy? Men halama gonni ýa-da, halamady da. Meger ol halamany bilen gapşjaklat bar. Ey işte kıl gymyllamýar. Tekebbürlük etip şo kep aýtýar da. Ol Allah onu söýmeýär. Allah Zülcelal onu istemýär. Terbiyet mana görüňlerdir cemaatlar. Din İslam gurrunun mangdynyň gurrunları aýdylyp duran gurrunlar. Indi ýanky gurrun näme? Imam Azamyň zamanynda sorapdyrlar. Bir günah iş barmy? Izinden soğap iş etsen de hayır etme. Tekebbürlük diýipdir da. Öz adamsyna tekebbürlük edýär. Şu öz kefi bilen bar ýerde. Şu bir wagtda kefim inni daha diýdirmejek bolup, ýa heleyniň oglunyň şoňunyň beraberine. Ya bir töwer pakirlama, oğul gizine tekebbürlük etip ketbämi da. Ya mescidin cemaatinin içinde. Fakat şol pakir öz kefim ýörüýmelliyjek bolýar. Allah söýmedi onu. Her ýagdaýda bolsun ýa sanak geçdik da. Qarylykda, ahunçylykda, pirliň hilafatçylygynda, bazarda, malla, riýasatda her ýagdaýda bolasyn. Mellik etdi bolmakda. Ýanky türkmeniň aýdýan gürlüňi da. Halk buğday men saman, halk gawy men ýaman da. Ol bir mana dinleň, özüň delil etmek däl ha. Özüň delil etmek däl. Bir tekebbürlük etmesizlik. Allah'ın gafsyna ki onu etdi gaýtam ulal ýa rahim ol. Emme bir adam tekebbürlük edip millik etdi, şaýat daşyndan gowy işleri etsin. Ah mahtumul işan näme diýär? Allah'ın dostu mahtumul işan näme diýär? Sofuluk asbabı hoşdur. Git içiňni saf edip bolsa möýmejek içim bu eski şaly neylerim. Sofuluk asbabı hoşdur. Git içiňni saf edip Allah'ını zikret ýüregiň safla diýipdir.
milligi ayır deyipdir. Bolsa möýmejek içim bu eski şalyny eylerim. Wagtyki men ýüregimin döwregine ýylan ýymyrtgalajak bolsa girimselem neylesin meni. Bolsa möýmejek içim bu eski şalyny eylerim. Wagtyki ýüregiň döwregine möý kelepleşek bolsa, wagtyki ýüreginiň döwregine ajdar ýymyrtgalajak bolsa, wagtyki ýüreginiň döwregine ýylan dolantyran bolsa, millikden dolu, tekebbürlikden dolu bolsa, daşynyň owadlygy neylesin deyipdir. Altyn menen ýazyp goýmalymyň öýde. Men özümden çürüm ýazyp goýmaly, käde ders bolar ýaly. Saflyk asbaby hoşdur. Git içiňni saf edip. Bolsa möýmejek içim bu eski şalyny eylerim. Köne ýyrtyk egin maşgaýyp men derwiş diýdirenim peýda ýok edipdir. Ýüregiň döwregine ajdar gezjek bolsa, möýmejek boljak bolsa, tamam millik boljak bolsa, Allahyň gafsasyna ýol almaýakyby? Hiçdat ýüşüp bilmer. Hiçdat. Bir gadam ýöwesi ýüşüp bilmer. Burny ýella. Jaý ýok, Hudaýyň rahmaty bursa ona girer ýaly. Bir misal aýdyp bereýin. Oglan wagtyna, çağı wagtyna peýgamberlik berilen adamdan. Hazreti Yahya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. حكي أن الخبيث إبليس اللعين تبدى ليحيى بن زكريا على نبينا وعليهم الصلاة والسلام. Yahya peýgamber bir başlaň bir fahişe bir zinaň içinde ululan bir zinanyň kefi bilen kellesi kesilip boğazından boyur kan dökülen peýgamber. Hazreti Yahya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Yahya peýgamber bir hileyin kefi sebepli kellesi kesilýärdi. Muň birligini Allah kökler bir gün açyklap aýdar inşallah. Bir gün iblisi wörtdir. Şeytany. İblis şeytan aýdypdyr. İnni uridu an ansahaka. Ey Yahya deyipdir. Ey yaş oğlan sana nasihat aydayın deyipdir. Hazreti Yahya deyipdir. Kezepte deyipdir. Ente la tensahuni walakin akhbirni an bani Adam. Ey Allah'ın düşmanı yalan sözledin, yalan ayttın deyipdir. Sen nasihatın olmaz deyipdir. Yöne aytacak bolsaň şu Adam oğullarından aydaga deyipdir. Tecrübenden deyipdir. Sen näme nasihat aýtsaň da bidirek aýdarsyň deyipdir. Yöne şu Adam oğullardan gurrunmera deyipdir. Onun şu adamlar üç çeşitli deyipdir. Bila ma'sumuna fahum mislaka la naqdiru minhum ala şey. Adamlar bir bölege peýgamberler deyipdir. Olara biz hiç aýtyp başaramazak deyipdir. Her jere çörüňeşýät olar alyp çykýar deyipdir. Yahya peýgamber aýdypdyr. Meni bir azyr bilen wagtyň boldymy deyipdir. Azyry ba bilmedim ýöne bir gün sogatdan alyp galdym sen deyipdir. Günah ettirip başarmaýar eda peýgamberlere. Näme boldy deyipdir. Onu bir gün akşam nahar şam diýäsdi. Akşam qada nahar ýeňde şonu süýji köküldüm şonu kärräk idim. We hemişe okuyan namazyny okuyup bilmeýän ýatyp galyň diýipdir. Şonu bäh Yahyany ýatyrdım begiýe, ibadatdan alqalym diýip şo bir senden bir şunat bildim diýipdir. Bular bir. İkilenji adamlar üç tüýsüzlikde. Awvelkisi peýgamberler boldy. Fahum fi aydina bimanzilatil kura في أيدي صبيانكم نتلقفهم كيف شئنا قد كفونا أنفسهم. Yeni bir tüysli adamlar var. Olar bir de hiç zahmet yok deyipdir. Oğlançıklar top oynaşýar, olar halancıladan ýasdypdyr. Olara şeytan gerek däl deyipdir. Özleri şeytan bolugly deyipdir. Eýni top ýaly içi ýelli adamlar, burnu ýelli adamlar ya pulunma ya ya ýanky zatlanma deyip. Fakat menlik kespäler deyipdir. Olar halan kefini aýtdyrt ýasdypdyr. Halan zadyny aýtdyr ýasdypdyr. Hiç kime de rahmet etmeýäsdipdir. Fakat öz kefim diýdir ýasdypdir. Öz nefslerini ýokmajak bolsa bir direk rahat aýtdyr ýasdypdir. Hiç kime hormatda goýdurtmaýar. Näme diýip men muňa ehtiram goýmaly diýdir ýasdypdir. Mydam da zeýrendir ýasdypdir. Hay mydam menki de şeýle diýdir ýasdypdir. Olukun haramlary oň dilinden halal diýdir ýasdypdir. Olukun halal zatlarda haram boljak bolsa şunu haram etmeliler diýip agyny aýtdyr ýas. Onu halancıra çökpäs on diýipdir. Burnu ýelli adamlar bar diýipdir. Rahatçak deyipdir. Olan öyle şeytan bolugly bir burnu yerlendirip köýberende näçe wagty bolýar deyipdir.
Ine bir ikilenci diptir. Üç tüysli adam, bir peygamberler, olan acısı aytıp başarmadı. İkilencisi halan zettiriyas diptir. Ama üçülenci. فهو أشد الأصناف علينا. بدن غين وريان مثل ديبتر. بدن هي ور أغري ليش أتسلنج ديبتر. نقبل عليه حتى نفتنه ثم يتفرغ للتوبة فيفسد علينا كل ما أدركناه ثم نعود ثم يعود فلا نحن نيأس منه ولا ندرك حاجتنا منه فنحن في ذلك في عناء. ببر adam diptir. Bunu gece ünlü üstüne çörgüşüp bunu günah ettiriyas diptir. Aham günahdan soň bir halwata var ya, ey can Huda ýalňyşdym men bagşla diýe. Rahmetlemez hiç bolýar dipdir. Bir ýene maňa çörgüşýäs, ýene günah ettiriyas dipdir. Bir ýene bir azan eşdiýär, mescid görýär, Qur'an görýär, wagz eşdiýär, nasihat eşdiýär, ey can Huda men bagşla diýe dipdir. Bir ýene men günah ettiriyas dipdir. Bir ýene günah etdiýär, ýene de Hudaýa men bagşla diýe dipdir. Bir de mendan naumit bolamazak dipdir. Ýöne maksadymyza da ýetemezak, bir de agyr gelýän şöwelük dipdir. Biz meňe günah etdirýär dipdir. Hudaýyň rahmety kan ýene Hudaýa men bagşla, meni gafiňdan aýyrma dip dileýär dipdir. Ey cemaat, şodur şu mana gördüňler üstünden geçip barýas. Ay mena kan günah etdim, Hudaýdan utanýan, Hudaýdan utansaň tawba girmeli. Şeytan waswas etýär da, sen Hudaýdan utan dip. Hudaýa men bagşla dip, utansaň estağfirullah kärra aýtmalla. Güne 77'ge jaý wa diýerleri hak gurrunda, şo Nebi Ekrem aýdypdyr. Kime? Päli salym, bidar güne wa günah etmeden. Ýöne ýalňyşya haýdyp bilenak, baý wagt eşdiýär, bir töfer oglanlar aýdýar da, aglyýas doga edip diýe, ýene ýalňyş şu günäni edýäsdiýe. Şeytana allanyp, şeytany meňzeşe allanyp da tawbasyn etberamasyn. Allah Allah diýmesin etberamasyn. Estağfirullah diýmesin etbermesin. Şudur şuna dünýeden ötüp gitse, kıyamatda adamların guruhundan girecektir. Ay o cüre tovan masxara etdiğin molyaki diýse biri, ol yüreğine yalançılık bolsa şeýle. Yüreğine bidar güni wa ýanqyana yalvarıp Hudaýa men sakla men dip duran adam, ol päli salim. Ol Allah'ın duasy. Ol çyn musulman adam. Ine ak gurrun açyklandy da. Ine niýeti salimlik, ine hamanyň ýanqy gurrun aýdyn. İblis ayağına kalk gidipdir da, "Wa men ýalňyşadım, men bidiregi şetipdirin" diýän bolsa, "Yo, ol pälin ütgüdip bar ya." Aýdypdyr fereşteleň ahynda giyip, "Şuňa jan ýenip ütgüse men şuň başyna ba" diýipdir. Gözi päli harapda. Şu näme çykary bolmaly? O saňa näme şuň çykary bolmaly? Migir mes'ulmi? Migir sen soraljak şu barada? Sen özüň menen Hudaýyň arasynda urlamalla. Allah bilen araň nurly salim etmella. Hudaý bilen sen öz araň dogrulamalla. O sen özüň soraljak. Hazreti Nacaşi radıyallahu ta'ala anh ki onun cenazesini Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam okuyor. O da Mesihiymiş. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamın namazı varanna tahtından etek düşüp yerde oturup gözünü çekip okşap naman okudan padişah Efriqi, Etiyopili, Habeşeli Qaradoğullardan ve kıyamet mahşer meydanına Hazreti Bilal yanıp yüzü ak bolup turacaklardan. Allah'ın dostu Hazreti Nacaşi. Bir gün meňe bir hoş habar gelipdir. Erzişli, bahaly, gymmatly egin maşlarda eginlemiş, geyilmiş. Bahaly egin maşlary geyigli, taxtyň üstünde oturan, ýöne mübarek kellesini etek edip sallanyp oturanmış. Bir zada narahat ýaly bol. Faqala ba'dul qawm eyyuha al-malik awalam tunbi'na an qad surirta? Padişah diýipdirler. Hoştuğun bilip bellesene diptir, hoş haber bilen geldik diptir. Ey padişah, sana bir hoş haber bilen geldik. Bir keyipçilik bollu diýdi, bir böküşdürün ýanak, bir zyňyşdürün ýanak, bir hoşluk taşyna çyksyna diptir. Ol Allah'ın dostu diptir. Maňa haber geldi, İsa peýgamberden bir hadis var diptir. İsa peýgamberiň bir derman aýdan sözü var diptir. Ki Allah tebarek ve taala İsa peýgambere aýdypdyr. Hemmämizlerden çüreyim da bu gördüm. Ey bennem, إذا أنعمت عليك نعمة فاستقبلها بالاستكانة أتمها عليك. رواه ابن أبي الدنيا. Ey bennem, sana bir nigmat bersem, şonu tüküp birlik bilen täbil alma diýipdir. Şonu mellik bilen täbil alma diýipdir. Bu men öz gelmelisi maňa bolmaly şalahyň diýama diýipdir. Bizi bir keyfini öreýle dünýäň diýipdir, o barnama girama diýipdir. Ey bennem, sana bir nigmat bersem, şonu heýwre ejizlik bilen, pesperçilik bilen, furutenlik bilen ýüregiň Allah'ın huzuruna salyp da Hudaýyň beren nigmaty da diýip täbil al, nigmaty uzak beren kıyamatyňa da zerer bolmaz diýipdir. Şol gelen mübarek derman söze amal etdigim bolsun diýip
Allah-u Zülcelal'ın azamaty ýadyma düşüp, Hudaý bir nygmaty berendir diýip, tekebburlik bolagamasyn diýip, bu beýleki teoriýumdakylara ders bolsun diýip, kellame tek sallatdan onuň şondan çyryň diýipdir. Pesperçilik kökedeyinip, bir däde, bir ene, bir öýüň ulaqany, bir jawan oglan, bu her kimke bolsun. Allah bir nygmat berenni, ýani näme? Bugün bu mahala näme repti var? Kamil şuuruna repti. Eline nygmat gelenne, wagt päliň ýetgamasyn diýdi. Eline bir kudret gelenne, zor gelenne, pul gelenne, ya her bir zat gelsin. Ha, inni men novam diýip de niýetini ýetgedama diýdi. İçimdäki odal aýlap berençe arasallaryň ýetgedama diýdi. Allah'ın gafsyny, Allah Zülcelal'ın gafsyna ýykylşyny arttyrsaň arttyr, kemeltme diýdi.